Otly wagtynda gidýärmi? Yani demir ýolçudan kassadaki oturandan sonra görüp bilersiňiz. Existe Wi-Fi in tren. Otlyda Wi-Fi barmy? Demir ýolçudan sorap bilersiňiz wagonyň içindäki. Podkumpara munkara in tren otlyda nahar satyn alyp bolarmy? Bilerinmi? diýen manyny berýär. Sonra hökmünde. A число jest okupat. Bu yer eýelenenmi? Onda jest kontrolör. Kontrolör nirede? Bilet barlayançy adam. Miýam perdut biletul. Biledim ýitirdim. Podkumpara bilet in tren. Otlyda bilet satyn alyp bolarmy? Laçe ora ajunjem. Biz sagat näçede bararys? Yani Ýewmerkla Bukareşt, men Bukarestde barýan, laçe ora ajunjem. Haýsy sagatda bararys? Yani tren gijag alsa sorap bilersiňiz. Trenul merje pre incet. Otly gaty haýal gidýär. Jeste primul meu drum ku trenul. Bu meniň ilkinji otly seýahatym. Unda jeste iş ýeri. Çykyş nerede? Ajutać smaworok. Kömek edin, haýyşt. Am multe bagaje. Meniň köp goşum bar. Unda pot bune bagajul. Goşy nerede goýup bilerin? Trenul sa anulat. Otly ýatyryldymy? Yani gijag alsaňyz wagtynda gelmese sorap bilersiňiz. Wyrausa verifik. Orarul trenurilor. Otly tertibini barlasym gelýär. Dostlar, şonu güle tamamlandy. Egerde rumen diline östüresiňiz gelýän bolsa, ýeňillik bilen dilden dil applikasiýa siziň hyzmatyňyzda. Sag bolun. Salam dostlar, hoş geldiňiz. Bu bölümde otla deşli sözlemçiler öğreneriz. Gittik. Trenul, plaka latim. Sorg